Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Koreýa Respublikasynyň paýtagty Seul şäherine demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forum geçirildi. Onu hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow video ýazgar arkaly çykyş etdi. Koreýa Respublikasynyň prezidentiniň hemde bir näçe döwletleriň başdanlarynyň gatnaşmagyna video maslahat görnüşinde geçirilen ýokary derejeli forumyň gün tertibine häzirki döwrüň anyk ýagdaýlary bilen baglykda we geljekden ugralyp Ýewraziýa hyzmatdaşlygynyň mühim meseleleri girdildi. Bu halkara forumda hormatly prezidentimiz video ýazgar arkaly çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Ваше превосходительство, президент. Siziň aly hediretiniz Koreýa Respublikasynyň prezidenti hormatly jenap Moon Jae-in, hormatly adamlar, hanymlar we jenaplar. Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumuna gatnaşlaryň ýaglysyny forumyň öz işine başlamagy bilen mehirli gutlamaga hemde olara gutluk sezi bilen ýüzlenmäge döredilen mümkinçlik üçin minnetdarlyk bildirmäge ruhsat ediň. Bu wekilçilik forumu Ýewraziýada halkara ykdysady, söwda we maýy goýum hyzmatdaşlygyny uzak möhletleýin ösdürmegiň strategik taýdan ähmiýetli meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylmagy bilen baglykda öz wagtynda öňe sürülen başlanyç hökümine garaýan. Taryh taýdan biziň iklimimiz ýygyjym we köp taraply gatnaşyklaryň tebiği giňişli hökümine ortağa çykyp, şol gatnaşyklara onlarça halklar hemde döwletler goşulşdy. Ýyllyklaryň dowamynda olaryň arasynda ykdysady we täzeçilik gatnaşyklary ösdürildi. Söwda gatnaşyklary ýygy çykdy, hemde özleşdirildi. Bu ýagdaýlar hemişe ägir türlü ösüşleri gadanmak wezipesini ýerine getirip, medeniýetleriň we diýip desurlaryň özara aralaşmagyny üpçün etdi. Bu bolsa birek-biregi has oňat tanamagy we düşünşmäge kömek edýärdi. Toplanan köp asyrlyk tejribe akyl getirmek, hemde ony häzirki anyk ýagdaýlara we şertlere hakyky uýgunlaşdyrmak, Ýewraziýa ikliminde toplumlaryň ösüşiň täze meýilnamalary we strategiýalar döredilerini şuňky günne umumy wezipeler biziň pikirimizçe hut şeý dip kesýetlenmelidir. Biz Türkmenistanda muny beýik ýüpek ýolunyň täzeden dikedilmegi diýip atlandyryp, bu ýerde ýaşaýan halklaryň hemde onuň ugruna ýerleşen döwletleriň arasyndaky özara gatnaşyklaryň täsin häsiýetiniň taryhy taýdan dogamatlaryny aýdynlaşdyrýar. Türkmenistan Koreýa Respublikasynyň täze demirgazyk ykdysady siýasat başlangyjyny hut şeýle nukdaýnalardan öz çemeleşmesini kemale getirýär. Biz bu taslama hormat we hoşniýetlilik bilen garap, onuň amala aşyrylmagy, günnogor günmatar we günorta demirgazyk ugrulary boýunça häzirki zamanyň geoiqtisady guruluşyny ýola goýmagyň mümkin ýagdaý bolup biler diýip hataplaýar. Täze demirgazyk ykdysady siýasatyň esasyna goýulan maksatlaryň we ýörelgeleriň iş ýüzünde amala aşyrylmagynyň köpügirli energetika, ulagy üstsaşyl geçergeleriniň döredilmeginde özara baglanşykly bolan öýrençlik tapgyrlarynyň hemde Ýewraziýa ykdysady hyzmatdaşlygynyň finagat guşaklarynyň kemale getirilmeginde anyk höwetlenirji güýje öwrüljekdigini ananýan. Biziň iklimimizde geoiqtisadiýetyň täze keşfiniň baş mazmuny hyzmatdaşlygyň diversifikasiýa bilen ösdürilmeginden abarat bolmaly diýip hataplaýan. Munyň özi hakyky ýagdaýdyr. Şoňa görä onu özüçe gönüktirilen islenlik netijeli strategiýalar, beýiklikleriň hemde uzak möhletli maksatlaryň gabat gelmeginiň we ut goşmagynyň etatyna birek-biregiň orny tutman, eýsem üstüni getirmäge hyzmat etmelidir. Ol ýa-da beýleki taslamalar meýilleşdirilenne we durumça geçirilenne Türkmenistanyň eýleýän ornuna bolan düýpli garaýşy hemde hyzmatdaşlar bilen özara gatnaşyklarynyň görnüşi şunda jemlenýär. Şunda biz gatnaşyklaryň köp taraply görnüşlerini diňe berkidýän we baýlaşdyrýan iki taraplyň hyzmatdaşlygyň netijeligine de ananýar. Şonuň bilen baglykda biz Koreýa Respublikasy bilen gatnaşyklarymyzy häsiýetlendirýän özara düşünşmegiň netijeligiň we iki taraplyň beýikligiň gadanlan derejesine ýokary baha berýär. Soňky wagtlarda biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky harit dolanşygy diýipkinli we durnukly amala aşyrýar. Maýy goýum hyzmatdaşlygy
üstünlükli ösürlüye. İyem inçemiyel LG ve Hyundai Korey kompaniyaları Türkmenistan iqtisadiyetinin neft gaz ve ulug ulgonlaryny netijeli işleýärler. Koreýanyň şu we beýleki kompaniýalarynyň gatnaşmagyny üstünlükli tamamlanan strategik taslamalarına atarını, yurdumuzda TV gazy kükürtden arasalayan zavodun guruluşyny, polietilen we polipropilen öňümçi boýunça gasimy toplumynyň gesgasyny, yol hereketiniň howpsuzlyk ulgamynyň guruluşyny we maslahat beriş hyzmatyny, Koreýanyň bütün dünýäde meşhur kompaniýalar tarapyndan öňdürilýän avtomobil tehnikalaryny iýermegiň durnukly ulgamynyň döredilmegini agdap bolar. Almy pugdoklarda şol sany telekommunikasiýa we elim ulgamlaryna suwdan peýdalanmakda. Kızılsanna deňiz suwuny süýjetmek babatda taslamalary durumşa geçirmekde. Bilelikde işlemek üçin uly geljek görýär. Forsatdan peýdalanyp Koreýa Respublikasynyň işigur jemgyçiligine, türkmen badaryna has işiň çykmak baradaky çakylyk bilen ýüzlenýän. Koreýa kompaniýalarynyň Türkmenistany işlemegine has doly gollu görmäge, olar üçin has oňoýly şertleri döretmäge taýýardyr. Forma gatnaşy hormatly adamlar. Hyzmatdaşyk etmäge öz çemeleşmämizi kesgitläp, iqtisady hyzmatdaşyk ösürmek boýunça möhüm halkara başlangyçlar bilen çykyş etmek arkaly Türkmenistan Aziýanyň ägirt uly insan başarlyklary, intellektual, maliýa, senagat, tehnolog kuwaty bilen köp babatda ählimumy ösüşiň geljekki gün tertibini kemale getirjekdiginden ugralýar. Häzir Aziýa döwletleri ähmiýetli hemde geljek uly pikirleri we meýilnamalary hödürläp, öz aralaryna hemde yer ýüzüniň beýleki sebitleri bilen gatnaşyklaryň täze nusgalaryny tapmagyň gözleginde. Biziň ýurdumyz ulewadorod, mineral hemde çiň malyň beýleki görnüşleriniň ägirt uly ähtiýaçlyklaryna ýe bolup, öz öňümçilik, ulug we logistika düzümlerini dipginde artdyrýar. Türkmenistan Aziýadan Ýewropa tarap strategik ýollaryň çatyrygyna ýerleşip, bu mümkinçilikleri we artykmaçlyklary özüçiň umum maksatlarynyň hyzmatyna goýmaga, gatnaşyklaryň anyk ykdysady, feowda, maýy goýum ulgamynyň döredilmegine hemde hyzmatdaşlar bilen bilelikde arawaçlygyň we awadançylygyň ýoly bilen gitmäge goşandyny goşmaga taýýardyr. Foruma gatnaşylara ýene däwirgedek mazmunly we netijeli işlerine uly üstünlikleri arzu edýän. Ünsert dinleýäniňiz üçin sag bolun. За внимание. Eni bolsa hormatly prezident bilen garaşyk hemişelik beýtarap Türkmenistanyň banyk ulgamynyň işgärlerini hem ähli halkyna iýereni gutlawalan tanış edýäs. Eri watandaşlar hormatly banyk ulgamynyň işgärleri sede berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ykdysady ösüşleriniň hem üstünlikleriniň nyşany bolan Türkmenistanyň milli pul birliginiň manadymyzyň durunşa girdilmeginiň 27 ýyllyk bilen tüýsürlik toňtaýan. Milli manadymyzyň durunşa girdilmegi ykdysadyýetimiziň sadaşykly ösmegi, ýeketäk döwlet pul garsyýatynyň netijeli alnyp barylmagy üçin zerur bolan amatly şertler döretdi. Türkmenistan beýtaraplygyň mekanylyp ýylandyran ýyllarda ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň möhüm ulgamy bolan banyk ulgamy çalt tepkinler bilen ösýän ulgamlaryň birini urly. Häzirki döwürde banyk ulgamynyň ygtybarlygyny hasam ýokurundyrmak boýunça alnyp barylýan işler döwlet siýasatymyzda möhüm orny eýleýär. Sanly mali tehnologiýalarynyň ornaşdyrmagy, töwekkelçilikleri hem maýalary durundyrmagyň netijeli ulgamyny ýokurundyrmagyň, korporativ durundyrmak ulgamyny ösdürmegiň hemde işgörlük ýagdaýlaryny kämilleşdirmegiň, bankyň girdijini hem düşegüntligini artdyrmagyň esasyna durnukly ösüşi üpçün etmek geljek üçin möhüm güýpelen berdir. Banyk ulgamynyň durnukly işlemegi ýurdumyzyň ykdysadyň bäsişigi ukypylygynyň depkinli ösüşiniň üpçün edilmegi hem dünýä ykdysady giňişligine amatly goşuşmak üçin möhümdir. Häzirki döwürde banyk işiniň netijeli hem ygtybarly bolmagyny gönükdirlen uzak möhletligini işler alnyp barylýar. Şunun bilen baglykda milli manadymyzyň hümmetini mundan belägem durnukly saklabak, banyk hyzmatlarynyň germeni hasam giňeltmek, hiltaýdan halkara derejelere çykarmak, dünýä tejribesiniň öňde barjy usullaryny, innowasiýon tehnologiýalaryny banyk işine geňden ornaşdyrmak, banyk ulgamynyň esasy güýpleri bolup durýar. Hormatly banyk ulgamynyň işgärleri,
Häzirki döwürde ýurdumyzda bank işini kadalaşdyrýan kanunçylyk namalaryny halkara ölçelerine laýyk getirmek boýunça işler dowam etdirilýär. Döwrüň talaplaryna laýyklykda bank hyzmatlaryny ösýär. Hataplaşyklaryň tiyinligini, serişdiriň duranşygyny çaltlandyrmak maksady bilen bank ulgamyny elektron tölegler ulgamynyň gelmegi ýeňelýär. Elatyň maliýe sowatlygyny ýokarlandyrmak ugruna netijeli işler alyp barylýar. Bank ulgamynyň işgärleriniň hünär derejeleri iýdigderli ýokarlandyrýar. Biz ýurdumyzyň pul garsyýatyny iýdigderli kämilleşdirmäge, milli ykdysadymyzyň önümçilik maksatly uğurlaryny ösdürmäge gönükdirilýän garsyýatynyň möçürlerini artdyrmaga, kiçi önümçilikleri höwetlendirmäge, elat üçin garz maliýe serişleriniň möçürlerini köpeltmäge, garz götürümleriniň mundan berýäge el ýeterli bolmagyny gazanmaga, bank hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmaga, halkara maliýe guramaları bilen netijeli hyzmatlaşygy ösdürmäge, eň täze innowasion döwrwap tehnologiýalary geňden ornaşdyrmaga aýratyn ünslerer. Edi watandaşlar, hormatly bank ulgamynyň işgärleri, sizi garaşyda baky tarap Türkmenistan döwletimiziň milli pul birligi bolan maradyň duranşa girdilmeginiň 27 ýyly bilen ýene-de bir gezek tüýsürek noktaýan. Size berkjan saglyk, maşgala awadançylygyny, asuda we bagtyar durmuş bir karar döwletimizi mundan belekde ösdürme ugruna alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyna elene gutluw haty bilen tanış edýäs, onu şeýle edilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşyly münasibetli siziň Aly Hedratyňyzda gutlulamy ýolamak bizi diýsen buýsanyrýar. Pursatdan peýdalanyp size berkjan saglyk, bagyt, dostlukly Türkmenistanyň halkyna bolsa güllä we şu rowaşlyk ardy edýän. Haýsym bin Tarik Omanyň sultany. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Jenap Recep Tayyip Erdoğan'a ýurdun İzmir welaýatyna bolup geçen köp sanly adam pidalaryny we şikayet etmeleri, hemem uly möçürli goýrançylyklara getiren ýer titremesi zerarly gynanç hatyny berdi. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatda ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Gurban Burundoň dogan garnaşlaryna hemem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini beýan etdi. Ejir çekenlere bolsa tiz wagtda sagalmaklary baradaky arzularyny aýtdy. Watan habarlary ýetişmede dowam edýär. Şugun ýurdumyzyň Türkmen Awtolary agentliginiň ýolbaşlary hemem wekilleri arkada prezident bilen gatnaşmagyna açylyş dawarty geçirilen Awtolo kerhanlar toplumynyň we awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň okuw türgünüşik merkezinde hoşallyk maksadyny geçirdiler. Häzirki döwürde milli liderimiziň ýurdumyzda durmuş ykdysady ösdürmeň eleri tutulýan uğurlarynyň bir hökmüne kesýetden uly düzüminiň ösdürilmegi ähmiýetli uğur hasaplanýar. Ýurdumyzyň uly düzümini hemme tarapyny esasy döwrwaplaşdyrmaň şäherlerine gurulup ulanmagy berilen täze desgaran toplumy Türkmenistanyň halkara ähmiýetli ýol uly düzümini köpürli esasy ösdürmekde möhüm orny eýleýär. Hoşallyk masagyna çykyş edenler häzirki döwürde ýurdumyzda halkara ähmiýetli uly ýollaryny köpürli esasy ösdürmek boýunça giňerimli maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýän noktalar. Belenirşeýärli hormatly prezidentimiz milli ykdysadymyzyň esasy puduklarynyň biri bolan ýol uly düzüminiň işini kämilleşdirmek, uly hyzmatlaryna bolan islegleri doly kanagatlandyrmak, şeýle-de ýurdumyzyň dünýäniň hojalyk gatnaşyklary ulgamyna goşulmagyny üpçün etmek meselelerini aýratyn ähmiýet berýär. Şunlukda halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orun degişi bolup durýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň sewit hemem iklim ähmiýetli taslamalary iýdigderli amal aşyrylýar. Şeýle-de maksadyň dowamyna ýurdumyzyň uly kommunikasiýa ulgamynyň ösüşine gönükdirilen awtolog kerhanlar toplumynyň hemem awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň okuw türgünüşik merkeziniň gurulup ulanylmagy berilmegi, bu urda alınıp barýan işleň netijeli häýaty eýe bolmagyny şertlendirjekdigine anam bildirildi. Hoşallyk maksadyna gatnaşyjylar netijeli işlemek elat edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini hemem hilini artyrmak ugruna döredilýän mümkinçilikler üçin arkada prezident bilen tüýsürekden sag bolsun aýtdylar. Şeýle-de maslahatda döwlet derejesine döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde bolan wezipelери üstünlikli ýerine ýetirmek ugrunda zerur tagalaryň ediljekdigini aýtdy.
Şeýlegem ýurdumyň medeniyet we sungat ulgamanyň işgärleri, jahan dörüjülük merkeziniň ýolbaşçylary hemde wekilleri, arkada prezidentimiň bulgamyň maddi enjamlaryny binýadynyň mundan meýlekde berkidilmegi uğruna iýdigdäli tagallalarynyň netijesinde gurulan jahan dörüjülük merkeziniň açylma münasibetli Türkmenistanyň döwlet medeniyet merkeziniň mukamlar köşkünde hoşalyk maslahatyny geçirdiler. Ma'lum şeýle diýarymyň durmuşyň ähli ulgamlaryny okguny depkinden ösýän döwrüne medeniyet we sungat ulgamyna geçirilýän işler aýratyn ähmete eýe bolýar. Hoşalyk maslahatyna çykyş edenleriň belleşleri ýaly bu merkezde döredilen ajaýyp şertler, sungatyň durly görnüşleri bilen gyzyklanýanlaryň öz zekin kuýuplaryny dowlatmagy, döredijligini hasa kämilleşdirmäge, döwrewap eserleri döretmäge aňyrbaş mümkinçilikleri emele getirer. Milli liderimiziň medeni diplomatiýasynyň ýygydaly durmaşy geçirmegi bilen her kwatda milli medeniyetimiz dünýä medeni giňişligine işçen goşulýar. Türkmenistanyň medeniyet we sungat işgärleri halkara festiwallaryna, sergilerine bu uğurda gurulýan beýleki çäýerlere, şol sany video aratnaşyk görnüşindäki çäýerlere işçen gatnaşýarlar. Dünýä medeniyetiniň genji hazynasyna äger tuly goşan halkymyzyň dürüjülük zekinden kemale gelen medeni hukumatlyklarynyň ençemesi UNESCO tarapyndan adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdirildi. Mehraban arkadaşymyz ýurdumyzyň medeniyet we sungat ulgamynyň ösdürmegine başlap ýazan eserlerine, milli medeniyetimiziň gazananlaryna hemde häzirki döwürde ýeten sepkitlerine belent buýsunç duýgusy beýan edilýär. Medeniyet halkyň kalbydyr diýip, milli liderimiziň aýdan pekinme jümlesinden ruhlanan medeniyet işgärleri döwrümizin uly ähmetli wakalarynyň beýik özgertmeleriniň many mazmunyny açyp görkezýän şeper hemde sahne eserlerini döredýärler. Jahan dörüjülük merkezine göz öňüne tutulan mümkinçilikler milli medeniyetimiziň mundan meýlekde ýygydaly ösmegine, watanymyzyň adabyryny we şöhratyny belende götürjek täze ýaş zekinleriň ýüze çykmagyna, gadymy we häzirki zaman medeniýetleriň dowamlılıgyna hemde olaň özara sarlaşmagyna ýardam berer. Masadyň ahyryny atnaşlar ýokary dünýäniň ulanyna laýyk gelýän täze medeniyet ojagyny sowgat beren üçin milli liderimize tüý sürekden hoşalyklaryny beýan etdiler. Hemde milli medeniyetimiziň we sungatymyzyň hassa belent derejeler çykmak üçin zekinlerini we tejribelerini gaýgyrmajaklyklaryny anandyrdylar. Daşky şoğurmagyň dürli uğur boýunça Türkmenistan bilen halkary gurumlaryň arasynda alınıp barlayan hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek hemem bu uğurda gol çekilen şeýle-de tasdiklanan halkary şertnamalarynyň düzgünleriniň talaplaryny durmuşa geçirmek boýunça döwletimiziň boşnamalarynyň ýerine ýetirilmegini gurmak maksady bilen hormatly prezidentimiziň kararyna raýatykda daşky şowy gurmak meseleleri boýunça döredilen pudugara toparyň birinji mejlisi geçirildi. Meclisi toparyň agzalary Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň şeýle-de owa hojalyk we daşky şoğuramak ministrliginiň wekilleri gatnaşdylar. Meclisiň barşyna oňa gatnaşyjylar pudagara toparyň işiniň esasy urlary 2020-nji ýyl üçin iş meýilnamasy barada pikir alýşdylar. Şeýle-de Türkmenistan tarapyndan daşky şoğuramak boýunça halkara konwensiýalaryň ýerine ýetirilişi baradaky meselelere seredildi. Bu toparyň çäklerini iş toparlaryna döretmek barada gurrun edildi. Türkmenistan bilen Özbekistan Respublikasynyň suw hojalyk edaraläriniň wekilleriniň arasynda video maslahat görnüşine duşuş geçirildi. Maslahatyň işine Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň wekilleri, şeýle hem Özbekistanyň suw serişleri ministrliginiň wekilleri gatnaşdylar. Duşuň çäklerine taraplar suw wagtda hyzmatdaşlygyň ähli urlary boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşdylar hemde iki ýurdun suw hojalyk düzümleriniň işine gatnaşmagyna, iki tarapa ähmiýetli bilelikdäki taslamалary durmuşa geçirmek boýunça işi dowam etmegiň zerurdygyny atadilar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş Institutyny milli manadan dolanşyga girdilmeginiň 27 ýylyna başlanan alma maslahat geçirildi. Oňa döwlet we paýdarlar täzeçilik banklarynyň ýolbaşçylary hem wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor moýlumlary we taliplary, şeýle-de ýurdumyzyň Ilmlar Akademiýasynyň köpçülikleýin habar berişdirişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatyň gün tertibine täze taryhy ýamda milli bank ulgamyny mundan belägem ösdürmegiň, ähli muhim sebitlerini urlaň, şeýle-de oňa Türkmenistanyň ykdysady ösüşine täsiriniň möhüm meseleleri girdildi. Türkmenistanyň milli puly manadyň dolanşyga girdilmeginiň 27 ýylyna başlanyp geçirilen milli manat milli buýsun jatly alma maglumatlar Gahrman arkadağımızın garaşsyz himişelik beýtarap Türkmenistanyň bank ulgamynyň işgärlerini we ähli halkyna iýeren gutlaw hatynyň dabraly ýagdaýda okulmagy bilen başlandy.
Maslahatda çykyş edenler ykdysady etmede bazar gatnaşyklaryny geçirmekde pula aýratyn ornuň değişligini atadylar. Ýurtda hereket edýän puluň durnukly, hümmetli, satyn alçylyk okuýunyň ýokary bolmagy, bazar ykdysadyetine üstünlükli geçmegi ähli zerur bolan amatly şertleri döredýär. Ýurtymyzda kabul edilýän ähli maksatnamalarymyza amal etmäge mümkinçilik berýär diýip çykyş edenler beýlediler. Arkada prezidentimizin kutluğunun atarşı ýaly, milli manadymyzyň dolanşygy ýerdirmegi, ykdysadiyetimiziň sadaşykly ösmegi, ýeketek döwlet pul gar siýasatiniň netijeli alınıp barylmagy üçin zerur bolan amatly şertler döretdi. Türkmenistan beýtaraplygyň mekanilip elan edilen ýylda ýurtymyzyň ykdysadiyetiniň möhüm ulgamy bolan bank ulgamy çalt depkinler bilen ösýän ulgamlaryň birine urildi. Häzirki döwürde bank ulgamynyň ygtybarlygyny hasam ýokarlandyrmak boýunça alınıp barylan işler döwlet siýasatymyzda möhüm orny elýär. Sanly maliýe tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy, tewekkelçilikleri we maýelleri dolandyrmagyň netijeli ulgamny ýokarlandyrmagyň, korporativ dolandyrmak ulgamny ösdürmegiň hemde iş ugruluk ýagdaýlaryny kämilleşdirmegiň, bankyň girdejisini we düşegintiligini artdyrmagyň esasyna durnukly ösüşi öpçün etmek geljek üçin möhüm wezipelerden biridir. Ma'lum bolýar ösüşiň häzirki zaman şertlerine, ykdysadiýetiň beýleki pudoklary bilen bir hatarda bank ulgamyny sany ykdysadyýete geçirmek üstünlükli amala aşyrylýar we maksatnamalaryň ösüş öpçün edilýär. Bank amallaryny sanylaşdyrmak bolsa, öz gedegine diňe bir müşterileri hödürlenýän hyzmatlanyň sanyny köpertmek bilen çäklenmän, eýsem olan hilini ýokarlandyrmaga, wagtyny gyýtgaltmaga we harajatlary kemertmäge de mümkinçilik berýär. Şol wagtda bank tarapyndan puluň hereketine gödegçiligi ýola goýmaga, ýokary netijeli çözgütlere kabul etmäge amatlyklar döredýär. Arkada prezidentimiň başçylygyna ýurdumyzda amal aşyrylýan senagatlaşmak siýasaty, şeýle hem kiçi we orta terekeçiligiň ösdürilmegi bilen manadan harit öpçünçiligi yerli terişdiliň hasabyna ýokarlanýar. Eksport mümkinçiligimiz ýyl saýyn artýar. Şeýle amatlyklar döredilmegi ýurdun ykdysady kuwwatyny hasam berkidýär. Dünýä bazaryna münasip orny elemäge giň mümkinçilikler döredýär. Dünýä bazaryna taýin önüm bilen çykylmagy, ýurdun merkezi ätiýaçlyk ýörgünli pul gaznasyna gelýän serişden artmagyna, tölew balansynyň işçiligini öpçün etmäge zergur bolan amatlyklar döredýär. Türkmen Döwlet Ykdysadiýet we Dolanýyş Institutyna geçirilen Milli Manat Milli Buýsanjatly bu alma maslahatyň dowamyna çykyş edenler Türkmen döwletini ösüşiň täze belentliklerini alyp bargan, öz halkyna eşitli durmuşy peşkeş beren gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Sonra maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Şunları qaraşsydy hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Berent Serkarda başymyzyň çağırş boýunça harbuglyga çäň harbuglyklary Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beýleki goşunlaryny we harby idaralardan harbugulykdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harbuglygy nowatdaky çağırş hakynda permanently ýerine ýetirmek boýunça güýdki harbuglygy çağırş möhümi dowam edýär. Möhümde Mary vilayet harby wekili tarapyndan alınıp barlayan işler baý many mazmuny besenýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalymyzyň bu möhümini öňde duran möhüm hemem jogapkärligi wezipeleri Türkmenistanyň konstitusiýasyna, harby borçluk we harby ugluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýykda amal aşyrylýar. Ýurdumyzyň berkararlygy, halkymyzyň bagtýarlygy we goraguly bilen bagly bu möhüminiň ýokary gurumçylykly geçirilmegi üçin Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň, harby wekilliklerin we beýleki harby hukuk goraýjy idaralaryň ähli şahsy düzümi tarapyndan ykjam taýýarlyk görülýär. Bu möhümde kanunyna belenilen ýaşy doluny hemem harby ulugyny ýygy düşürmek hukugy bolmadyk Türkmenistanyň erkek raýatlary tapgyrlaýyn esasy lukmançylyk güwätinden geçmäge çağırlar. Lukmançylyk barlaryna geçirmek üçin degişli nukatlary sanlylaşdyrylan serişler bilen göwnüjay derejede taýýarlany. Çağırış toporlarynyň mejlislerine raýatlaryň ähli wagtdaky taýýarlygy, saglyk we ýaşaýyş durmuş derejesi, bilim hemem hünär başarnyklary dol derejede öwrenilýär. Şeýle-de ýaşlaryň watançylyk ruhuny belende oturmak maksady bilen vilayatyň çağırşa degişli raýatlarynyň gatnaşmagynda medeni şäherler geçirilýär. Şäherleriň meýilnamasyna durly gedelençler, duşluklar, watançylyk mazmuny dawarlary, harby ugluk öwretmek maksady bilen okuw sapaklary hemem köpçüliklerini wagt etmek wezipesini häzirki dowam edýän möhümiň şertleri bilen baglykda sanly ulgam boýunça amal aşyrylýar. Bu şäherler Mary vilayet medeniýet müdürligi hemem Mary şäheri ýaşy ulgamy bilen birlikde gurulýar. Watançylyk terbiçilik häsiýetli şäherlerden soň ýaşlar harby wagtlar bilen üçedilýär. Harby wagty ilkinji gedek buýsanç hemem tolgunma bilen egine geýän ýaş watançylary ýaşyny ýetirlen ak pataty hemem ýokary bayramçylyk ruhy bilen Mary vilayet demir ýol mendilinden mukaddes watanyň goragyna tarap ýoluşýardyr.
Şeýle-de 2018-nji ýylyň güýdüki mewsümine ýurdumyň goşun galalaryna, harby bölümlerine hemme harby idaralarına harby katamy kabul edip, kanuny belirlenen möhletleri çağırş boýunça harby gullyk geçen etkerleri ätiýaşyga boşadyrýar. Degişli döwürde Merdanalyň mektebine kemale gelen ýurdumyň gerçek oglarynyň harby gullygyny munasip höwüslendirmek hemme harby şahadatnamalary dawraly ýagdaýda oşurup öýe ojaklaryna sagaman gowuşmaklaryny üpçünetmek boýunça da maksatnamalaryny işler durmuşa geçirilýär. Olaň insan perwer hemme söwüşiň taýýarlygy boýunça tapawlyklaryny ýadygarlyk sowgatlary oşurulýar. Dawarlarda ýaşul nesiliň hemme harby gullykçylygyň medeniýet hemme sunody işgärleriniň ýaş watançylygyň çykyşlary bolsa, uly ruh bilenligi kemale ýetirýär. Şeýle-de hormatly prezidentiň adyna alkyş sözleri aýdylýar. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullygyny düzümine çağırş boýunça harby gullygyny üstünlükli tamamlayan etkerleri halk hakydasy ýadygarlyklar toplumy hemme Türkmenistanyň goranmak ministriniň Berdimuhammed Anaýbadynaky birinji ýürütülüşdiren harby mektebine baryp gördüler. Hemme ter gulleselerini goýup, watan gerçeklerini hatyrladylar. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullygynyň harby bölümine çağırş boýunça harby gullygy üstünlükli tamamlayan etkerleriň ätiýaşlygy uýgurşda barasy uly ruh bilenligi besenli. Türkmenistanyň döwlet serhet gullygyny harby gullygy kabul edilen ýaş ýetkinjekler dawraly ýagdaýda serhet birikmelerinde kabul edilip, harby bölümüň taryhy, harby gullykda gadanan üstünlikleri bilen tanışdyryldy. Hormatly prezident bilen taýarlaty bilen goran şikayetli harby doktrinamlar aýrylykda satyn alynyp ulanmagy verilen dürli geografik şertlerden geçen döwlet serhetimiň ygtybarly goranyp çökmekde netijeli peýdalanýan kuwatly döwrewap harby tehnikalar bilen tanışdyrylyş şäherleri ýaş ýetkinjekler harby gullygy bilen höwüsini hasam artdyrdy. Ýaş ýetkinjekleri nizam meýdançasyna harby gullygyň ilkinji ädimleri bolan nizam emellerini özleşdirdiler. Geljekde watan araçaklarynyň ygtybarly goranyp çynjak bu ýaş ýetkinjekleri harby enlikleri eralmaga ihlasy şemleşýär. Bu bolsa watanymyzyň atudyrynyň mäkem goranyp çynjak Merdanalyň kemale gelýäniniň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Paýtagtymyzda velotrek boýunça ýurdumyň birinjiligini alma ugruna ýarış usatlaryň kemale gelýänini görkezdi. Hünärmenliň uly gyzykmasyna eýe bolýan sport bäýatçygy çekereşiklik häsiýeti besenýär. Türkmenistanyň sport we ýaşlar täzeti ministrliginiň Aşgabat şäher häkimliginiň hemde Velosport federasiýasynyň birlikde uramaklaryna ýurdumyň merkezi hemde Türkmenmaşy döwlet täzeçilik banklarynyň himayetgarlyk etmegine ýokary derejede geçirilen velotrek boýunça ýurdumyň çempionaty üstünlikleri besenli. Ýaşda oňatlaşan türgenler oň düzgünnamesyna laýyklykda, ýekelikde hemde top orlaýyn bäsleşdiler. Türgenleriň usatlygy geçirilen birinjilik ýaşyna aýdyn ýyda çykdy. Durly ýaşlaryň ýygydaly geçilmegi ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty höwüsini has artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikliň beden terbiýany ösdürmekde ören uly ähmiýete eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda velosiped sporty işçiň ösdürilýär we ol aýratyn meşgullyga eýe bolýar. Sport bu güýç kuwatyň, gözelligiň, sağlygyň hemem täze benetlikleri tarap ymtylmagyň aýdyn beýanlar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda velosiped sporty işçiň ösdürilýär we ol aýratyn meşgullyga eýe bolýar. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň gadymy ýolgularynyň bardygyny önemli aýtmak bolar. Mehriman akademiyanyň başlangyjy bilen köpçülikliň beden terbiýe hereketinde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağlamdyrmyş ýolgusyny kemale getirmek boýunça çäherler milli taglime urly. Milli liderimizin nöqteşi sport ählimiňi parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy potolandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Sport bu güýç kuwatyň, gözelligiň, sağlygyň hemde täze belentlikleri tarap ymtylmagyň aýdyn beýanlar. Ma'lum bolşaly Mehriman akademiyanyň ýol başlygyna ýurdumyzda sportyň bu görnüşini giňden ösdürmekde äger türlü işler alınıp barlýar. Arkada prezidentimiň görülesini eýerip, sportyň bu görnüşi bilen ýurdumyň ýaşlary hem işçiň meşgullanýarlar. Ýaşyň ýapylyş dawarasy öz boşly sport bayramçylygyna urly. Ýaşlaryň ýokary derejede geçirilmegine döredilýän mümkinçilikler üçin türgenler, tälimçiler Mehriman akademiyada hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi türgenlerimiň tejribeleriniň artmagyna mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň birinjiligi oruna geçirilen ýaşda ýeňji bolan türgenleri Mehriman akademiyanyň adyndan sowgatlar dawraly ýagdaýda goşurly. Türkmen döwlet binägarlyk guruluş institutynyň basketbol boýunça geçirilen ýollaşyk duguşygy gydakly häsiýetinden tapatlandy. Çekereşikli duguşyk tälimçilerde uly gydaklanma döretdi. Oýunda ýeňşe bolan ihlas aýdyn doýuldy.
gadakly duşuk türgenleriň kämilleşmegine ýardam edýär. Owa Hoşalyk Uniwersitetinde näke çekileşikli oýunlar tejribe toplamak babatda da ähmetli boldy. Ustaatlyk artyrmakda özbaşly mektebi öwrülýän ýaşlarda esasy wezipä ýokary netijeleri gazanmakdan ibaretdir. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanýaş Institutynyň näqadakly ýaşlar ustaatlyň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Sport bäsleşikleri ökdürleri seçip almaga mümkinçilik berdi. Ýaşlar tälimçilere her bir oýunçynyň başlanygyny dogly öwrenmäge, olaň ukybyny üstünlüge tarap gönükdirmäge giň mümkinçilik berýär. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş uniwersitetindäki ýaşlarda üstünlüge bolan anam aýdyň döýüldi. Oýunlaryň ýygydaly geçilmegi biýokary okuw mekdebinden talip türgenleriniň kämilleşmegine giň mümkinçilikler berýär. Murat Garyf adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetindäki ýaşlarda talipler sportyň durly ugurlary boýunça güýçli ýynaşdylar. Tälimçileriň ul gydyklanmasyna eýe bolan ýaşlar her bir talip türgeniň başlanygyny kesitlemekde ähmetliler. Şeýle ýaşlary Matmuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde, Döwlet Mehmet Adaýdadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri, Owa Hoşalyk, Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalar institutlaryna da geçirildi. Aşawaşaganyň sport we ýaşlar teatraty baş müdirining guramagyna bir näçe gün geçirilen futbol boýunça ýaş tamamlandy. Geçirilen ýaş üstünlikleri wetdendi. Oýun mabatda sağlaşan ýokary derejede ýoly oýunmagy ýeňişleriň ödenilir. Geçirilen oýunlaryň netijesinde baý tejribe toplanýar. Bu wasa türgenleriň belen sepketleri eýlemegine bolan ynanlartyrýar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 31-nji oktýabrda saat 20-den 1-nji noýabrda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışýaram. Balkan ulaýatyna Üýtkap Reýanburtly howa bolup, günortagyň ordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal otur. Howa gijetine 12-17 gradus, gündüzine 24-29 gradus. Kenar ýak taraplaryna 20-25 gradus maýly bolur. Ahar ulaýatyna Üýtkap Reýanburtly howa bolup, günortagyň ordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal otur. Howa gijetine 7-10 gradus, gündüzine 21-26 gradus maýly bolur. Marw ulaýatyna Adkenburtly howa bolup, günortagyň ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal otur. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolur. Lewap ulaýatyna Adkenburtly howa bolup, günortagyň teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal otur. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 19-24 gradus maýly bolur. Daşowut ulaýatyna Üýtkap Reýanburtly howa bolup, günortagyň ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal otur. Howa gijetine 1-6 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýly bolur. Paýtagtyň Aşgabatda Üýtkap Reýanburtly howa bolup, günortagyň teleskopda 8-11 metr ýetýän şemal otur. Howa gijetine 9-11 gradus, gündüzine 23-25 gradus maýly bolur. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 1-nä magnit hadisasynyň gowşak täsiri bolmagy aşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 10 kotorum artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ildaşlar, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenip passynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary başymyza jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşýär efendim. Ähli ösüşýän ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.